С 15 по 20 апреля в Туркменистане пройдет международный турнир по хоккею, в котором примут участие 10 команд из различных стран. В свете этого значимого события Государственный комитет по физической культуре и спорту Туркменистана готовит волонтеров совместно с Министерством образования страны. 2024-nji ýylyň aprel aýynyň 15-20 aralygynda geçiriljek hokkeý boýunça halkara ýaryşymyzda jemi 200 sany meýletinçiler gatnaşyp, 7 sany ýokary okuw mekdepleriniň talyplaryndan düzülen meýletinçiler topary hereket edýär. Meýletinçiler esasan öz iş ugurlary boýunça geljek myhmanlary garşy almak, türgenleri ugrukdyrmak, türgenleriň türgenleşik ýerlerini görkezmek, oturmaly ýerlerini görkezmek, naharhanalary, lukmançylyk hyzmatlary bilen hyzmatlaşdyrylan otaglary görkezmek iş ugurlaryndan bölünip dur, bölünip durulýar. Всего задействовано 200 волонтеров из семи вузов. В основном это студенты Туркменского национального института мировых языков имени Давлета Мамеда Азади и Туркменского государственного университета имени Махтумкули. У каждого свои обязанности. Кто-то оформляет аккредитационные карты, некоторые будут помогать зарубежным гостям и спортсменам, другие – медработникам. Чемена Рамедова, будучи еще школьницей, хотела стать волонтером на подобных спортивных мероприятиях. Meýletinçi bolup gatnaşmagym birinji gezek bolman eýsem 2023 ýylda geçirilen kuraş boýunça dünýä çempionatynda hem biz öz iş tejribämizi ýokarlandyrdyk. Уже все привыкли считать, что волонтер – это человек, который должен знать абсолютно все. И даже если он в определенный момент не может ответить на вопрос, то точно должен знать, куда пойти и у кого спросить. Поэтому волонтерам отведена особая роль в проведении международного турнира по хоккею. Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda ýurdumyzda birnäçe sport çäreleri geçirilýär. Gül Diýarymyzyň gözel paýtagty bolan Aşgabat şäheri hem dünýä halkara ýaryşlary geçirýän merkeze öwrüldi. Muňa mysal etip ýurdumyzda geçirilen ilkinji halkara ýaryşa 2017-nji ýylda Türkmen milli göreşi we guşakly göreşi, 2017-nji ýylda 5-nji Aziýa oýunlary, 2018-nji ýylda Amul Hazar awtorallisi, 2019-njy ýylda agyr atletika boýunça dünýä çempionaty muňa.